Salam elek edil adamlar taman oturun musunada watan haberler gepleşigimiz ödisine başladı. Müňýüllükliň jümmüşinden göz başal gaýdýan ören gadymy medeniýetiň asylly desurlaryň taryhy we tebigy ýadygärlikleň mekany bolan Türkmenistan diýarmy dünýäň hemme taraplaryň sarlaşykly ýösýän ýurtlarynyň hataryna amykly goşuldy. Bir karar döwletiň bagtyarlyk döwrüne milli ykdysadiyetimiziň ähli ugrlary boýunça uly ödüşler gadanlýa we döwletimiz dünýä ýüzünde uly agraya eýe bolýar. Dünýäň maddi medeniýetiniň naýbaşy nusgalary hadaplanýan gadymy mer we könürgenç Nuso ýaly Türkmen topragynyň taryhy medeni ýadygärlikleriniň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyna girdilmegi biziň medeni mirasymyza halkara derejesinde uly ähmiýet berilýändiginiň aýdyň subutnamasy. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň orta mekdepleriniň uçurumlaryna, mugallymlaryna we ähli bilim işgärlerine iýeren gutlagy bilen tanış edýäs. Hormatly mugallymlar we bilim işgärleri mehriban uçurumlar sizi ýaşlygyň bilimleň hemde ajaýyp arzuwlaryň hasyl bolmagynyň bayramçylygy soňky jaň dawalaty bilen tüý sürekden gutlaýan. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne giňden bellendiýän soňky jaň dawalatynyň öňlerine belent maksatlary goýan mehriban uçurumlarymyzyň durmuşyna ýakymly duýgulary, tolgunurjy pursatlary betlenen bagtyar güllüň biri ökmünde hemise ýatda galjakdygyna inanýan. Mehriban uçurumlar soňky jaň dawalaty ajaýyp mektep döwrüniň tamamlanynyny alamatlanýan de durmuş ýoluna gadam basayan ýaşlamyň juwan kalplaryny süýçi arzuwlara ýakymly duýgulary begençli tolgunmalary betleýän öýdügülüşli bayramdar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň uçurumlarynyň durmuşyndaky ajaýyp pursatlary hatam dawralandyrmak, ýaşlamyny watan süýçülügiň hemde insan perwerliginiň belent ruhyny terbiýelemek maksat bilen garaşsyz betarap watanymyzyň umumy bilim berýän orta okuw mekdepleriniň ähletinde ýürekleri ilham berýän şirin owazlara, joşuly sarlara betlenip soňky jaň dawralary medeni köpçülikleň çäreleri geçirilýär. Bagtyar durmuşymyzyň joşuly beýanyny uruljak bu dawralar watan süýçü ýaşlamyň, ýigitlemizin we gyýylamyzyň durmuşyna uly ornalar we ýatan çykmajak täsirleri galyrar. Taryhyň bütün dowamyna paragatçylyga ünnäk gelýän halklara bagtyarlyga çagyrýan hemde dünýä ýüzünde insan perwerligi wagt edýän halkymyzyň bagtyar nesilleri watan süýçüligi, insan perwerligi, zähmet söýerligi, danalygy, maksady okululygy, belent ahlaklylygy özlerine görülle edilmelerler. Mertlik, pesbärlik, ruh bilentlik, halallyk ýaly halkymyzyň milli häsiýetleri bagtyar ýaşlamyzyň manyly ömürlerini durmuş şygaryna öwürmeler. Agada milli tiýagaçylyk dolagyna geçirilýän Türkmenistanyň 3-nji halkara gady kongresi öýdüşini tamamlady. Oň bilen ogurdaş geçirilýän sergi dowam edýär. Türkmen döwlet konserni we Türkmenistanyň Sewda Senat idara tarapyndan gurulýan bu uly meçhurly ýürütülüşdirilen çäre energetika ulgamynyňky öýdara peýdaly halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge mümkinçilik berýär. Ähli ulgamlarda bolşýaly ýurdumyzyň halyçylyk sungatyna da belen sepkitlere ýetilýär. Ýeni mamalamyzdan miras galan sungat derejesine eýe bolan halyçylyk hünerini bagtyarlyk döwrümizden gelin gyzlary ýokary hüner ustatlyklary bilen dowam edýärler. Her bir bayramçylygy, her bir şanly senäni özleriniň zähmet sowatlary bilen garşylamagy däge uran daşogdyň çeper halyçylyk ýarhanatynyň halyçylary özleriniň hüner bayramçylyklaryny munasip sowatlary bilen garşylýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tawsiraklary etatynda ýurdumyzyň çägindäki tebigat gözelligini özüne jemleýän gorahanalarda janly janlarlary, müňdürli öwüşgürli ösümlikleri gorap saklamak, olary köpeltmek ugrunda ören giň möçörli işler ýerine ýetirilýän. Özüniň täsiň baý ösümlik hem haýwanat dünýäsi bilen görüni haýrana goýan Bathy döwlet gorahanasynyň işgärleri tarapyndan amala aşyrylýan köp taraply işler hem şoň bir misallary. Paýtagtymyz Aşgabatda Milli Medeni Merkeziň mukamlary köçkünde Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 20 ýyllygyna baglanýan konsert boldy. Ýurdumyzda türkmen halkynyň bayram münasibetli dawralar giň gerim bilen dowam edýär. Bayramçylyk münasibetli aýdym tarly çykyşlar, beýatleşikler, sergiler geçirilýär. Giň tutumda geçirilýän dawralar iýleşmede uly ruh bilentlik töredýär.